Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarly taşdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuwun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow yurdumyzyň har we hukuk goraýjydarlaryna degişli kömekçi hojuluklarda alınıp barýan işler we olarda bağ nahallaryny ýygyk etmek işleriniň derejesi bilen gyzyklandy. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz köpetdagyň eteginäki gözel günjege geldi. Bir yerde Ministrler Kabinetinin başkanının ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlygyna hatabat berdi. Döwlet başlarymyz bir yerde harby we hukuk goraýjydarlaryň maddi enzamynyň binýadyny pogturandyrmak, olaryň kömekçi hojuluklarynyň işini kämilleşdirmek hemde bütünleriň ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň berkitilmegine goşýan goşandyny mundan meýlekde artdyrmak bilen baglanyşly meseleler boýunça pikir alşdy. Ministrler Kabinetinin başkanının ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow, döwlet başlarynyň taşyna laýyklykda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlarynyň kömekçi hojuluklar üçin bölünip berilen ýerleriň çyzgylary, olaryň tebigy aýratynlyklar barada giňişliň maglumat berýän tasamalar görkezdi we bu urda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli oba gojokçy alymlar we almy işgärler bilen birlikde bükün jöň toprak, howa hemde tebigy aýratynlyklary almy esasy öwrenildi. Şeýlekem bir ýerde ekiljek ekinleriň bağ nahallarynyň görnüşleri kesgitlenildi. Taryhdan belli bolşýaly gadymy döwürlerde bir ýerleriniň topragy hasyllygy bilen tapawutlanypdyr. Aýratynna bükün jökde üzümiň dürli görnüşlerinden bol hasylanypdyr. Häzirki döwürde alamlar bilen geçirilen almy barlyklaryň we degişli seçkiçilik işleriniň netijesinde üzümiň bol hasylly we ýokary ýokumluk derejesi bolan rawat, galkynyş, şaherpa ýaly görnüşler geçirildi. Munyň özi üzümiň gülleýän pursatlaryna geçirilen almy işleriň aýdyň netijesidir. Bir yerde döwlet daşlarymyň garamagyna almaň, armudyň, hurmaň, garalyň, irigiň, hozyň, pisseň, zeytunyň we beýleki miweli agaçlaryň, üzümleriň dürli görnüşler görkezildi. Mundan başga da damjalayan suwarşylygymyň görnüşleri, suw ýygnamak üçin niýetlenilen howdanyň çyzgylary bilen tanıştyryldy. Vice-premier bir ýerde ekrançyk ösürmegiň täzeçil suwlarynyň uralanyp, suwarşyň damjalayan usulyny ulanmagyň meýilleşdirilýänini habar berdi. Munyň üçin bolsa derur bolan ähli taýýarlyk işleri amala aşyryldy. Taslamalar bilen bir katarda tayyar önlörün bir näçe görnüşleri, şol sanyna irimişler görkezildi. Şeýlekem miweli baýlary ýygyk etmek üçin niýetlenilen dürli hilli enzamlaryň görnüşleri, olary ulanmagyň aýratynlyklary barada giňişleýin maglumatlar berildi. Hormatly prezidentimiz ilkinji nowatda ekologiýa abadançylygy, Türkmenistanlaryň ýaşaş turmuş üçin has oňoýly şertleriň düredilmegi nukdaý nazaryndan ýurdumyzda amala aşyrylýan umummilli bagy bostanlygy öwürmek maksatnamyzynyň ägir türlü ähmetiniň bardygyny belledi. Şoň bilen baglykda ýyratly ýerleriň golaýyna täze tokoý selgäk sowluklarynyň düredilmegi, aýratynda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlarynyň kömekçi hojuluklarynyň işiniň kämilleşdirmegi bilen baglanyşly meseleleriň ýygyderli üns merkezinde saklanmalygyny aýtdy we bu urda alınıp barýan işleri mundan meýlekde döwrebap derejede ösürmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Gorunluk ministri Günnogdaýew häzirki döwürde ministrlige degişli kömekçi hojuluklarda ekrançyk bilen bir katarda mallarçyk ugurlarynyň ösürilýänligi, aýratynda düýdarçylyk hojulugyna degişli işleriň alınıp barýanlygy barada hatabat berdi. Şeýlekem häzirki döwürde azyk öňümçilik maksatly toplamlaryň ekrançyk we mallarçyk hojuluklarynyň bir näçesiniň hereket edýänligini, olardan alynýan öňümiň mukdaryny artdyrmak boýunça derur işleriň alınıp barýanlygy aýdyldy. Ministrlige degişli atçylyk toparnyň, itçilik merkezleriniň balarlaryny saklamak ýaly kömekçi hojuluklaryň işini döwrüň tarap laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça derur işler edilýär. Bellenşýäli ministrligiň düýdarçylyk hojulugyna häzirki döwürde düýeleriň baş sanyny artdyrmak, olary degişli derejede ýygyk etmek işlerine möhüm ähmet berilýär. Şonuň bilen baglykda möhüm azyk öňümi we adam üçin ýören ýakymlyk hataplanýan düýeçaly Bagabat şypahanasyny berilýär. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, dünýäniň süýdüniň, çalynyň, onuň ýüňüniň hem adam üçin ähmetligini belledi. Bu öňümleriň ýokary azyklyk gymmaty bolup, insan üçin ören ýokumlydyr. Düýe süýdi we çaly, taly goraşylgamna da işin ulanýar. Döwlet daşlarymyz kömekçi hojuluklaryň öňümçigini artdyrmak, mallaryň baş sanyny köpertmek, şeýlelikde dürli görnüşli obagjyk öňümleriniň bolşugyny üpçün etmek meselelerine möhüm ähmet berilmeligini belledi. Munyň özi harby gullukçylaryň tegüşçiň taýýarlygy, bedin taýdan taplanmak üçin bolşýaly halal zähmet bilen terbilenmegine de aýratyn ähmetlidir.
Soňra döwlet serget gullugynyň başlygy Nuriýew gullugyň kömekçi hojalygyny öndürilen önümleri artdyrmak, ýylyň ähli pasyna adyk, güýek we bakça önümleriniň önümçigini ýola goýmak ugruna alnyp bolan işler barada hatabat berdi. Bellençäli kömekçi hojalygyň düzümine güýek we bakça önümlerini ösürip ýetişdirmek, miwe önümlerini gaýtadan işlemek bilen bir hatarda, ol ýerde mallarçylyk we guşçuluk ösürmek, olaryň başlagyny artdyrmak ugruna degişi işler alnyp barlýar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, kömekçi hojalyklaryň işiniň ösürülmeginiň diňe bir önüm bolşygyny öpüş etmekde däl. Eýsem ýaş eskerleriň wähmete bolan sevgisini ösürmekde aýratyn ähmiýetligini belledi. We dähmet terbiyesiniň tögüşçüň taýýarlyk, beden terbiýe, sport ulgamy bilen bir hatarda işeňleşdirmegi ugruna zerur tagallalary etmegi tapşyrdy. Soňra İçeri işler ministri Çakyýew ministrlige degişli hojalyk müdürliginiň ýanynaky mallarçylyk we guşçuluk toplumlarynyň işiniň netijelik häzete eýe bolmagy ugruna durmuşa geçirilýän şeýerler barada hatabat berdi. Şeýle hem degişli düzümlerde gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olara iýdek işleri ýokary derejede ýerine getirilýär. Bu bolsa et we süýt önümçigini artdyrmakda ähmiýetli bolup durýar. Mallaryň hemde guşlaryň otin binýadyny puhtalandyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Ministrligiň Daşoğuz, Lewap we Mary vilayetlerine hojalyk bölümleri kerek edip, olarda ekrançylygy, üzümçiligi we mallarçylygy ösürmek, ýedilýän guşlaryň görnüşlerini artdyrmak hemde ýumurtkanyň önümçik mukdaryny köpertmek boýunça zerur işler edilýär. Ýazyrky döwürde döwlet daşlarymyň tapşyrygyna laýyklykda harby we hukuk goraýjydarlar üçin niýetlenilen atçylyk toplumynyň gurulşy baty depkinlerde alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowa we İçeri işler ministri Çakyýewa ýüzlenip, ýazyrky döwürde ýurdumyzyň owa hojalyk hünärmenlerinden we alimlerinden ibaret toparyň ýurdumyzyň çäklerine bar bolan meýdan atlarynyň gelip çykyşyny öwrenýändigini we burada degişli maglumatlaryň toplanýanyny belledi. Döwlet daşlarymada meýdan atlaryny almy taýdan içgin öwrenip, olaryň renk aýratynlyklaryny, aýratynna gyr renkli meýdan atlarynyň seleksiýasyny öwrenmek boýunça degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra ýurdumyzyň baş prokurory Attaýew prokuratura idaralaryna ekrançyk we baý ekmek boýunça bölünip berilen ýerlerde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, miýgüli baýlaryň ekilýän meýdanlaryny giňeltmek ugruna ýerine getirilýän toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usman Epetov beýdüzeme degişli kömekçi hojalygy döretmek, onuň binýadyna güýek we bakça ekinlerini ösürip ýetişdirmek, bar bolan taýyly we miýgüli baýlara degişli derejede iýdek etmek boýunça ýaýbanlandyrylan giňmeçerli işler barada hatabat berdi. Şeýle hem Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew ministrlige degişli taýyly we miýgüli baýlara iýdek etmek, olaryň çägini giňeltmek, şonuň ýaly miýgüli baýlaryň görnüşlerini köpertmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Häzirki döwürde baýlara iýdek etmek işleri dogry derejede dowam edýär. Soňra Adalet ministri Muhammedow ministrlige degişli ýerlerde ösürilip ýetişdirilýän miýgüli baýlaryň görnüşlerini hemde mukdaryny artdyrmak, olaryň hasyllygyny mundan meýlekde ýokalandyrmak ugruna amala aşyrylýan agrotechnik şäherler barada hatabat berdi. Döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kulew, hormat prezidentimizden taşygyna laýyklykda gullugyň garamagyna döredilen hojalyk gataplaşygynaky döwlet idarasy bolan hojalyk duranyş direksiýasy tarapyndan degişli işleriň alınıp barýanlygy, onu güýek ekrançylygy ösürmek boýunça zerur işleriň ýerine getirilýändigi barada hatabat berdi. Ýazyrky döwürde guşçuluk toplumynyň çägini giňeldip, guşçuluk toplumynyň ikinji tapgyrynyň, şeýle hem ýaradyşxananyň gurulşy baty depkinlerde alınıp barlýar. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ögedew gullugyň kömekçi hojalygy üçin bölünip berilen ýerleri ýazgy ekiş mögsümine taýýarlamak we ol ýerleriň toprak howa aýratynlyklary nazara alınıp, ekiljek baý nahallarynyň görnüşlerini kesgitlemek boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanlygy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlaryna bar bolan kömekçi hojalyklaryň işini ösürmek, onuň çäklerine gaýtadan işleýän öýrümçi kuwatlyklaryny döretmek, şeýlelikde harby gullukçylaryň tögüşçüň taýýarlygynyň sport bilen bolşýaly arasy ähmiýet bilen utgaşdyrylmagyna mühim ähmiýet bermegi taşyrdy. Hormat prezidentime de vice-premier ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowa ýüzlenip, almy tarapdan öwrenilip, toprak howa şertleri nazara almak bilen künji, günewakar, weytun ýaly ösümlikleri ösürip ýetişdirmek, hemde gaýtadan işlemek bilen ýokary ýerli ösümlik ýagyny öňdirmek, hemde bu adyk önümle bolan islegleri dolu kanagatlandyrmak bilen baglanyşykly degişli görkemeler berdi.
Döwlet başlarymyz harby we hukuk goraýdarlaryň şahsy düzümleriniň topraga bolan ihlasını, söýgüsini artdyrmak meselelerining wajypdygyny öňe çekip, bu işleriň degişli derejede ösdürmegine himme taraplaryň esasda we ýören jogapkärçilikli çemileşilmeligini belledi. Ýaş nesli terbiýelemekde mühim orny eýleýän agaç nahallaryny ekmek ýaly asyrly iş bolsa, jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokarlanmagyna, daş gurşawyň aýyl saklanmagyna ýardam edýär. Biziň ýurdumyz bagy bossanlygyň, gurbagly seýilgäçleriň hemde göýek tokoýlaryň mekanyny gurulýar. Munyň özi iri watanymyzyň okgunly ösýänliginiň we özgörýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Bu bolsa ahyrky netijede adam ömrüniň dowamlylygynyň artmagyna şertlendirýär diýip mehriban arkadagymyz belledi. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde oturdulan ýaş nahallar synlady. Häzirki döwürde daýhanlaryň we bagbanlaryň durmuşyny mühim möhüm başlanýar. Bahar patlarına, ekinlere, bağ nahallarına yuqur hili iyide edilmegi, olaryň tazyşly ösüşini we geljekde bol hatyrly bolmagyny üpçün edýär. Şu günler bağ nahallarına iyide etmek, topragy guruplandyrmak işleri dowam edýär. Bir ýerde ekilen miweli bağlaryň her bir görnüşiniň özüniň kesgitlenen ýeri bolup, olar belli hatarlaryň ugry boyunça çekilipdir. Bir ýerde alman, armadyň, şetdalyň, garalyň dürli görnüşleri bar. Şeýlekem bağ ekilen meýdanyna hozuň, pisseň, zeytunyň we hurmaň ösürilip ýetişdirilýänini bellemeli. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde oba gyjygyna giňden ulanýan suwurşlygyna degişli enjamlar, olaryň häsiýetli aýratynlyklary hemde bu enjamlaryň tuğ serişlerini taşytlamakda bar bolan ähmiýeti bilen tanışdy. Döwlet başlarymyz şu günler üzümleri we bağ nahallaryna iyide edilýän pursatlaryň gelenligini belläp, bu işleriň agreten kadra laýyklykda ýerine getirilmeligine üns çekdi. Milli liderimiz bir ýerde hurma nahallarynyň çyýbygyny çyrpyp, bağ nahallaryna iyide etmegiň ýazgy mewsimine badalgy berdi. Bagbançylykda her bir pursatyň gymmatlydygyny nazara alanyňda, miweli bağ nahallaryna iyide işleriniň öz watyna geçirilmeginiň ägir türlü ähmiýeti bar. Bahar patlarına yerine getirilýän ähli işler, şol sanyna ýaşajyk bağ nahallaryna edilýän iýdegler kada laýyk ýagdaýda ýola goýulmalylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň dürli künjeklerini, açyk meýdanyna miýgoçylygyň, üzümçiligiň ösdürmeginiň göýe krançylyga mühim ähmiýet berilmeginiň öňüm bolşugy bilen bir hatarda ekologiýa taýdan sagdyn gurşawyň emele gelmegine ähmiýetligini belledi. Harby gullugyň we sport hemde zähmet bilen işiň meşgullanmagyň tazyşlyk utgaşdyrylmagy, saglygyny we ruhuny berkedýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Beden terbiýanyň, sportyň zähmet bilen utgaşdyrylmagy ýaşlar üçin aýratyn ähmiýet eder. Çünki olar şahsiýetiň tazyşlyk kemale gelmegine ýardam edýär diýip mehriban arkadagymyz aýtdy. Öňümüzdäki şenme güni ýurdumyzda nowatdaky ähkalyk bağ ekmek dabarasy geçirilýär. Däp bolşýaly bir dabara ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryna we paýlygyň nyşany hökümine Nowruz bayramynyň öňü sirasynda gurulýar. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýdarlarynyň ýol başlary, harby düzümleri kämilleşdirmäge ägir türlü üns berýänligi üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlyna tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, öňlerine goýulan wezipeleri gyşarnyksyz hemde öz wagtyna ýerine getirmek üçin mundan meýlekde ähli tagallalary etjekdiklerini anlardylar. Hormatly prezidentimiz bu künjügiň tätin tebigatynyň gözelligini aýratyn belledi we dağ derelerden akýan çeşme suwlaryny rejeli ulanmaga hemde bu künjekleri bagy bostanlyga öwürmäge degişli meseleleri hemişe üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Hemde öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady. Hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýdarlaryna ýürüýte kömekçi hojalyklar döredilip, olarda göýek bakça we miweleriň, üzümleriň dürli görnüşleri ösdirilip ýetişdirilýär. Şeýlekem mallarçylyk we gurşuluk toplamlaryna alynýan ýönümleriň göçerlerini artdyrmak ornuna zerur tagallar edilýär. Türkmenistanyň Goramlyk ministrliginiň kömekçi hojalyklaryna ekrançylyk bilen bir hatarda mallarçylyk, gurşuluk toplamlarynyň işleri talaby laýyk ýola goýulýar. Şeýlekem bir ýerde gaýtadan işleýän öýrümçigi, araballarynyň mukdarynyň artdyrylmagyna mühim ähmiýet berilýär. Mundan başga da Goramlyk ministrliginiň kömekçi hojalyklaryna garamallaryň, diýdarçylygyň, atçylyk toparynyň, itçilik merkezleriniň işiniň iýligderlik kämilleşdirilýänini bellemeli. Kömekçi hojalyklarda ekrançylygyň ösdürülmegi, miweli baglaryň meýdanynyň giňeldilmegi, harby gullukçylaryň topraga bolan söýgüsini we ihlasını artdyrýar.
Munun özi arkadag prezidentimizin harby tälimleri köpçüliklerin beden terbiýege rahmet bilen utgoşdurmak boýunça ýöňde goýan wezipeleriniň üstünlükli ýerine getirilmeginde hassa ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň Gorunluk Ministrliginiň kömekçi hojalyklarynyň işini hassa kämilleşdirmek, bir ýerde düýedarçylygy ösürmek meselelerine mühim ünsürliýär. Meýerim bolşaly düýeleriň süýdünden taýýarlanýan önümler, aýratynda düýe çaly melhemlik babatda ýokary ähmiýetli serişdeler gataplanýar. Ýa-da döwürde düýelerden köşe galmak işi üstünlikli dowam edýär. Munun özi hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda mallaryň baş sanyny artdyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Yeri gelenine aýtsak, Türkmenistanyň Gorunluk Ministrliginiň kömekçi hojalyklaryny ýylyň ähli paslaryna tergöw önümlerini ösürip ýetişdirmek üçin zerur şertler üpjünedilýär. Şeýlekem mallarçyk toplumynyň önümlerini gaýtadan işlemek meselelerini zerur ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy önümleriň bolşulygyny üpjünedýär. Şeýlekem döwlet serket gullugyna degişli kömekçi hojalygyny öndürilýän önümleriň möçörlerini artdyrmaga gönükdirilen işler ýokary depkinlerde alınıp barýar. Gullugyň kömekçi hojalyklaryna öndürilýän azyk, göýek we bakça, et we süýt önümleri bilen ýylyň ähli paslaryna harby gullukçylar we olaryň maşgala agdalary üpjünedilýär. Döwlet başlarymyzyň ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň kömekçi hojalyklarynyň işini döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça ýöňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen bu düzümleriň işine häzirki zamanyň özüň tejribesi we täzeçil tehnologiýalar işin gurnuşdyrylýar. Döwlet serket gullugynyň kömekçi hojalyklarynyň ekrançyk meýdanlaryna we meýweli baý eklençäklerde suwurşdy üçin bol suwly çeşmeleri we akawalary erejeli peýdalanýar. Şeýlekem kömekçi hojalyklarda önümleriň gaýtadan işlenmegine mühim ähmiýet berilýär. Her ýylda ýer ýemişler, göýek we bakça ekinleri ýygnalaryna olar gaýtadan işlenip gaplanýar. Dürli görnüşli mürebbeler, şeýle suwlar taýýarlanýar. Mundan başga da dağ derelerde yetişýän böwürslenleriň hatyry ýygnalyp, olardan insan saglygy üçin ýokumly dürli mürebbeler taýýarlanýar. Döwlet serket gullugynyň kömekçi hojalyklarynyň çäklerini gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olardan alynýan et we süýt önümleriniň meçörleri bir sykla artdyrylýar. Bu bolsa azyk üpünçiliginiň ýoly goýulmak ornuny ýerine getirilýän işleriň oňy netije berýändiginiň nobatdaky subutnamasydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzyň içeri işler ministrliginiň hojalyk müdirliginiň ýanyna mallarçylyk we guşçuluk toplumlary kerek edýär. Göýek, bakça we ýer-ýemişli baglaryň meýdany ýygydylyk ýeňedilýär. İçeri işler ministrliginiň kömekçi hojalyklaryna guşlaryň dürli görnüşleri ýedilip, olardan alynýan önümiň mukdaryny ýygydylyk artdyrmak ornuny maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Yergelene aýtsak, içeri işler ministrligine degişli guşçuluk toplumlaryna öndürilýän ýumurtkanyň mukdary ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylaryny doly üpjünetmäge ýetýär. Kömekçi hojalyklarda gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olardan alynýan et we süýt önümleriniň meçörleri bir sykla artdyrylýar. Yergelene aýtsak, ministrlige degişli mallarçyk toplumlarynyň veterinar gullugynyň işi ýokary derejede ýola goýulandyr. Bu bolsa mallaryň sagdyrlyk derejesiniň talaby laýyk bolmagyny, olardan alynýan önümleriň ýokumlyk taýdan ýokary bolmagyny aýratyn ähmiýetlidir. Şeýlekem içeri işler ministrliginiň Daşoğlu, Lewap we Mary vilayetleriniň polisiýa müdirlikleriniň hojalyk bölümleriniň ýanyna mallarçylyk we guşçuluk bölümleri kerek edýär. Bir ýerde ýedilýän mallardan alynýan önümleriň möçörlerini artdyrmak, olar üçin ýeterlik otin binýadyny döretmek boýunça zerur tagallar edilýär. Munun üçin bölümleriň özlerine degişli ýer bölekleri bolup, olarda mallar üçin otimlik ekinler ösürilip ýetişdirilýär. Mundan başga da içeri işler ministrliginiň kömekçi hojalyklaryna önümi gaýtadan işlemek meselelerine mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa azyk üpünçiliginiň ýoly goýulmak ornuny ýerine getirilýän işleriň oňy netije berýändiginiň nobatdaky subutnamasydyr. Şeýlekem ýurdumyzyň döwlet gümrük gullugyna degişli kömekçi hojalyklarda önüm bolşulygyny üpjünetmek üçin degişli işler alınıp barýar. Hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda kömekçi hojalyklarda häzirki zaman taraplaryna laýyk gelýän mallarçylyk hemde guşçuluk toplumlary, ýygydyşkanalar, önümleri gaýtadan işleýän kärhanalar gurulýar. Täze önümçi kuwatlyklarynyň işe gezilmegi bolsa, önüm bolşulygynyň üpjünedilmeginde mühim orna ýerýär. Häzirki döwürde döwlet gümrük gullugynyň garamagyna döredilen hojalyk gataplaşygynaky hojalyk dolanyş direksiýasy tarapyndan degişli işler alınıp barýar. Onun çäklerine kerek edýän kömekçi hojalykda bar bolan guşçuluk toplumyna öndürilýän ýumurtkanyň mukdaryny ýygydylyk artdyrmak ornuny maksatnamalaryň işler alınıp barýar.
Häzirki wagtda bolsa bir ýerde gurşuluk toplumynyň ikinji tapgyrynyň gurulşygy güýçli depginde dowam edýär. Munyň özi ýurdumyzda azyk bolşugynyň üpçün edilmeginde hemde Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygynyň hozurlyk gataplaşygynaky giýdirjilerini artdyrmakda üren ähmiýetlidir. Umuman ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna kömekçi hozurlyklaryň hereket etmegi, harby gullukçylaryň topraga bolan ihlasanyň, söýgüsiniň artmagyny we harby tälimleriň wehmet bilen utgoşdurylmagyny şertlendirýär. Bu bolsa wehmet terbiyesi boýunça asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň döwrewap derejede üstürlýändigini eşgär edýär. Hyzmatdaşlaryň Türkmenistanyň dürli ugurlardaky dizimleriniň wekilleri bilen geçirýän duşuklary taraplaryň gatnaşyklary üstürmäge bolan iş ýeňligini görkezýär. Ýezgiderli siýasatda geçirilýän duşuklar hyzmatdaşlygyň ýokary netijeleri beslenmegini üçin edýär. Türkmenistanyň hemde Kırgız Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň arasynda video aratnaş arkaly doşuk geçirildi. Doşuň barşynda ministrler siýasy diplomatik şeýlede söwda ykdysady we medeni insanperwer ugrulary boýunça Türkmen-Kırgız gatnaşyklaryny aralyp maslahatlaşdylar. Şu ýyly ýokary derejeli saparlary guramagy aýratyn üns berildi. Türkmenistanyň we Kırgız Respublikasynyň daşary siýasy idaralarynın arasynda siýasy maslahatlaşmalary iş ýeňleşdirmegiň möhümdigi bellenildi. Taraplar sewet we halkara meseleler boýunça iki döwletiň garaýşlarynyň gabat gelýänini beýan etdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň garaşsa döwletleriň arkalaşygynyň we beýlek halkara guramalygyň çäklerine hyzmatdaşlygy seredildi. Türkmenistanyň başlyklyk etmeginde şu ýyly geçirmegi meýilleşdirilýän Merkez Aziýa döwletleriniň başdanlarynın konsultativ duşugynyň ähmiýetini agtardy. Şeýlede iki döwletiň arasynda söwda ykdysady gatnaşyklary şol sany olary iş ýeňleşdirmek üçin hünärmen derejesinde duşuklary geçirmegiň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Energiýa, ulag we owa hojalygy ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň geljegine seredildi. Şeýlede medeni insanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Bilim, medeniýet we sport babatda gatnaşyklaryň netijeligi beýan edildi. Şunukdan nadardan şu ýylla şeýle çäreler guramagyň mümkinçiliklerine garaldy. Şeýle hem Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meretowyň Owganistan Islam Respublikasynyň ýurdumynyň Mar şäherindäki täze baş konsuly Nuretdin Rahmany bilen duşu geçirildi. Onu Owganistanyň baş konsulu özüniň konsulluk patentini gowşurdy. Ýurdumynyň daşary işler ministriniň ýolbaşy tarapyndan oňa konsulluk eksekwaturasy berildi. Taraplar dostlukly Türkmen-Owgan gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyna hemde ötüş mümkinçiliklerini seredip geçdiler. Iki ýurdun ýolbaşlarynyň we dostlukly halklarynyň arasynda anlaşmagyň hemde özara düşünşmegiň ýokary dereje eýedigini agtardy. Taraplaryň uly kommunikasiýa we energetika ýaly ulgamlarda özara hyzmatdaşlygyň hasam ýygjamlaşdyrylmagyna ygradlyklary bellenildi. Baş konsul täze wezipesini Türkmenistanyň we Owganistan Islam Respublikasynyň arasynda däp bolan dostluk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň putulanyrylmagy ösdürilmegi üçin taýlaryny gaýgyrmajakdygyna anandyrdy. Aşgabat hemde Daşkent şäher häkimlikleriniň wekilleriniň arasyna geçirilen duşuk işiň häsiýeti betlenip, onuň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň meseleleri boýunça pikir alışmalara uly orun berildi. Häzirki döwürde dostlukly goňşy döwletleriň arasyndaky gatnaşyklar nusguluk derejeye çykdy. Bu gatnaşyklar iki dostlugyň halklaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň täze nusguluk derejesini alamatlandyrýan. Ahal vilayetiniň medeniýet müdürligi bilen Iran Islam Respublikasynyň Demirgazy Khorasan vilayetiniň medeniýet we islamy urukduruş baş müdürliginiň gatnaşmagyna sanly urgam arkaly geçirilen maslahat işiň häsiýeti betlendi. Halkara Okuw Ilmi Merkezinde sağlyk goraýjy boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenler gullugynyň fizioterapewt Lukmany Zuzanna Krelner bilen sany video aratnaşyk ulgam arkaly sağlyk goraýjy amalynyň esasy ugruk bolan fizioterapiýanyň wajyp meselleri boýunça maslahat geçirildi. Maslahaty enäniň we çaganyň sağlygyny goraýjy ilmi kliniki merkeziniň fizioterapewt Lukmanlary gatnaşdylar. Ýygyderli geçirilýän onlaýn duşuklar arkada prezidentimiziň başda durmagyna sağlyk goraýjy ulgamny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesini gazanylan üstünlikleri, milli lukmançylygymyzda ornaşdyrmak ýaly işlerde aýratyn ähmiýetliler. Türkmenistanyň sağlyk goraýjy we derman senaty ministrligine geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiziň Ahal vilayetine gurulýan sağlyk binalary boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň wezipeleri aralyp maslahatlaşyldy. Türkmengaz döwlet konserni Ýaponiýanyň Kawasaki kompaniýasynyň wekilleri bilen geçirilen onlaýn duşukda hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiziň insanperwer başlangyçlary esasyna demokratik ýolgular barha giňermalýan afuwda parahat ýurdumyzda mart aýynyň 28-nde boljak Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça belligi alynan dalaşgärleriň saýlawçylar, ýagny welaýetleriň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agzalary bilen duşuklary işiň ýagdaýda dowam edýär.
Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary geçirilende dalaşgärlere ulan anandan adamlaryna wagty işlerini erkin geçirmek üçin edilýär. Wagty işleri dalaşgäriň bellige alynan gününden başlanýar we saýlawlaryň geçiriljek gününden bir gün öň besetilýär. Saýlaw mewsumynyň wagty işleriniň çeklerini ýurdumyň wilayetlerine hemde Aşgabat şäherine geçirilen doşuk ýanaklaryna saýlawçylar halk maslahatlarynyň agdalary, dalaşgärliň terjemehallary we millileýärimiň ýylyurt bähwitli başlangyçlarynyň durmuşa geçirilmegine gönükdirilen maksatnamalary bilen giňişliň tanşýarlar. Dalaşgärliň anandan adamlarynyň milli tinçiliň gatnaşmagyna işçilik hemde aýanlyk şertlerini geçirilgen bu doşuk bilen barşyna dalaşgärler saýlawçylar bilen towal jogap alşýarlar. Gahrman arkadagymyzyň döwletimiziň jemgyýetçilik durmuşyny, munyň beýlegem demokratiýalaşdyrmak, ösdürmek, döwlet häkimiýet idaralarynyň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen öňe süren başlangyjy bilen ýurdumyzda amala aşyrylýan konstitusiýon özgertmeleriň esasyny geçiriljek bu saýlawlara aýratyn uly ähmiýet berilýär. Şu nukda nazardan ýurdumyzda amala aşyrylýan demokratik hukuk özgertmeleriniň täze tapgyryna, ýagny iki palataly parlament ulgamynyň döredilmegi netijesinde ilkinji gezek geçiriljek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda demokratik ýörelgelerimiz esasyna giň bäýatleşik şertlerine açyklyk we aýanlyk ýagdaýyna guramaçylykly geçiriler. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň sergisiniň ikinji gününe hem işçiň häsiýet mahsus boldy. Ýurdumyň telekeçileriniň 26 000 oglaýyny birleşdirýän bu ýere düzümüň dördülen gününe başlanan sergi üstünlükliň özgörüşli beýanlar. Türkmenistanyň telekeçilik ulgamyny hemme taraplaryň ösdürmek döwri we bazar usullaryny giňden ornaşdyrmagyň hasabyna oň ornuny giňeltmek hormatly prezidentimiziň alyp barýan durmuş ykdysady siýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Döwlet başçymyzyň ykdysady strategiýasyna laýyklykda milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmakda hemde dünýä bazaryna bäsleşige ukyply önümler öňürmekde telekeçilige aýratyn orun berilýär. Bu çäranyň geçirilmegi Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyny aýratyn many mazmuny eýe bolýar. Çünki berqara döwletimiziň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygynyň giňden bayram edilýän ýylyna gurulýan sergi, hususy telekeçilik ösdürmäge gönükdirilen siýasatyň üstünlikli amala asyrylýanyna, ýurdumyzyň telekeçilerine berilýän döwlet gollawlarynyň öz miwelerini berýänine şaýatlyk edýär. Häzir öz ykdysadyýetini bazar gatnaşyklarynyň ýörelgeleri esasyna ösdürýän ýurdumyzda halk gojalyk toplumynyň bu ulgamyny netijeli we sağlaşykly ösdürmek üçin amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertler dördüli. Munyň şeýledegi sağlyk ulgamynyň kämilleşdirilmegine, eksport-import amallaryny geçirmegiň ýöneköýleşdirilmegine, ýeňillikli garlaşdyrmakda öz beýany tapýar. Döwlet başçymyz kiçi we orta telekeçiligi gollamak siýasatyny dowam etmek bilen telekeçiler üçin ýer böleklerini bermegiň düzgünni, qarz, gümrük we sewda amallaryny ýeňilleşdirmek barada görkezme berdi. Tewitlerde erkin ykdysady zorluklary döretmegiň işleňleşdirilmegine uly ünsürlýär. Bu çäreler kiçi we orta telekeçiligi gollamak boýunça 2018-2024 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň ýyly amala asyrylmagynyň çäklerini durmuşa geçirilýär. Bu maksatnama Türkmenistanyň telekeçilik işleňleşdirmek arkaly ykdysady hemde durmuş ösüşiniň ýokary depkinlerini üpçün etmäge gönükdirilendir. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilýän günden bäri döwlet hususy telekeçilik gatnaşyklarynyň üstünligine we geljeginiň ullugyna şaýatlyk edýän iri tatlamalaryň ençemesi amala asyrly. Serginiň çäklerine baglaw köpeltmekde, gaýtadan işlemekde anlap barlayan döwre işler bu urun häzirki döwürde uly mümkinçilikleriniň bardygyny äşkär etdi. Dörli nişany gaýtadan işlenen baglaw önümleri hünärmenleriň üns merkezine boldy. Ýokary hili tagamy ähli taraplara laýyk gelmegi we önümleriň isleýli harida öwürlýäniň norkazy. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan giň halkara hyzmatdaşyk siýasaty telekeçilere dünýäniň durly ýurtlarynyň işe toporlary, halkara işewerlik düzümleri bilen özara bähwetli gatnaşyklary işçem ösdürmäge mümkinçilik berýär. Bu asa ýurdumynyň dünýäniň ykdysady ulgamyna goşulmagyna hemde hojalygy dolandyrmagyň öňdäwaji usullaryna geçmäge ýardam edýär. Her wagtda bu maksatlar üçin sany tehnologiýalar giňden ulanylýar. Sergiler merkezine diňe kazanılan üstünlükler däl, ýa milli ykdysadyýetimiziň ähli produktlaryna dünýäli işçiligini görkezýän işewer düzümleriň uly mümkinçilikleri bilen tanışdyrylýar. Şonda öňdäwaji tehnologiýalary ünsürlip, olaryň üstü bilen daşary ýurtlardan getirilýän hemde eksport ugurly önümleriň önümçiligi boýunça wedipeler çözülýär.
Ýeregilerini aýsak ýurdumynyň önüme nurjylarynyň diwarlyklaryny bezemekde hemde önürýän durly haritlaryna Türkmenistan parahaçylygynyň öňsmen watan diýilip ygran edilen ýylyna şu ýyl bellenilýän şany seneleriň edid watanymyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna hemde Aşgabatyň 140 ýyllygynyň nyşanlary giňden ulanylýar. Telekaçylyk mümkinçiliklerinin bu gezeki gözden geçirilişinin esasy maksatlarynyň biri geljegi uly taslamalary durmuşa geçirmek üçin maýa goýunlaryny çekmekden ibaretdir. Hormatly prezidentimiz bu mesele unsuriýa. Türkmenistanyň Senatçylyk we Telekaçylar Birleşmesiniň sergisi bugun diýarymyzyň milli ykdysadynyň garaşsyzlyk ýyllaryna ýeten belin sepkitlerine döwlete degişilýär puwdukda durmuşa geçirilýän äger türlü işleriň aýdyn beýanydyr. Bu ýerje mesele goramasynyň döredilmegi hemde ýurdumynyň işäwelik bileleşigine döwlet tarapyndan maksady gönükdirilen kömegiň berilmegi hormatly prezidentimiň alp barýan beýik işler bilen gönlüň öňüne baglanýan şyklar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň giňmeçwörli sergisi öz işini dowam edýär. Ekologiya meselesi hormatly prezidentimiň ýylyurt bähfidine gönükdirilen dünýä ähmiýetli işlerini esasy orny elýär. Bu ordaky işleriň oňy netijeleri beslenýändigini Daşow welatynyň Aralyaka zoologyny öwrenmek boýunça guralan ekspedisiýanyň işem aýdyn görkezdi. Ol hormatly prezidentimiň öňünde goýan bu diýiplerini amala aşyrmak maksady bilen guruldy. Ekspedisiýa Daşow welaty häkimliginiň ýurdumyzyň suw hojalyk bardaky döwlet komissiyasiniň we degişli idaralaryň wekilleri hemde Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetining we Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň professor muallimler gatnaşdylar. Ekspedisiýanyň marşyna Daşow welatynyň Aralyaka zoologynyň ösümlik örtügi, şor suw akabalarynyň suwunyň düdümi, topragynyň şorluk derejesi, ýerasty suwlaryň minerallaşma derejesi, suw üçünçüligi, tokoy zooloklaryny döretmek mümkinçilikleri ilmi taýyny öwrenildi. Aral zoologynyň ýagdaýyny oglandyrmak üçin ösümlik örtüginiň meýdanyny köpeltmek, tokoy gorok zooloklaryny giňeltmek, şor ýerleri we gorokçylyga çydamly bolan çöl ösümlikleriň görnüşlerini ekmek, ösümlik örtüginiň bioaýratenliklaryny öwrenmekde, işleriň kunärmenleriň gözegçiligini talabalar ýerine ýetirmek bardy, ilmi taýdan esaslandyrylan teklipler berildi. Ýergelenine hormatly prezidentimiň tarapyndan kabul edilen milli tokoy maksatnamasyna laýyklykda Türkmen Aralyakasynyň ekologik ýagdaýyny oglandyrmak, Aral deňiziniň guran böleginden göterilýän duly tozanlaryň we güýçli ýerleriň ziýanly täsirini peteltmek maksady bilen Sargamış kölüniň gün ortasyna ýerleşýän Bötünna belentliginiň töweregini çöl ösümliklerini we ýaprakly agaç nahalaryny ekmek işleriniň guramaçylykly ýoly goýulanlygyny aýatlamak gerek. Dördülýän tokoy zooloklary duly tozanlaryň we ýerleriň ziýanly täsirini düýpli petelmegine, topragyň şorlaşmagynyň we çölleşmeginiň, öýre meýdanlaryň hasam gowlaşmagyna, şeýle-de sevtiň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň baýlaşmagyna amatly şertler dördir. Ekspedisiýa gatnaşanlar ediz diýarymyzda ekologiýa awadançylygyny üpşün etmek babaty dördüýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Hormatly anlarynlar, ýurdumyň welatylaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 18 martda saat 20-den 19 martda saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 5-10 gradus. Günnüdüne 12-17 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 7-12 gradus maýly bolar. Ahal welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 8-13 gradus. Günnüdüne 16-21 gradus. Gün ortagyny ora taraplaryna bolsa 24 gradus şeýle maýly bolar. Mara welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 11-16 gradus. Günnüdüne 21-26 gradus maýly bolar. Levap welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr käýerlerini 17 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 13-18 gradus. Günnüdüne 22-27 gradus maýly bolar. Daşow welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 4-9 gradus. Günnüdüne 12-17 gradus maýly bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut hawa bolup wagtal ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirata kulmatardan tile sekundy 9-12 metre ýetýän şemal üser. Hawa gijesine 10-12 gradus, günüdine 16-18 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 10-nyny magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edid vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şerde ýat pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasyra görä geyinmek maksat berýär. Mehriban ýyleşler. Bu edegünleri berk berja etseňiz, ýylyň istenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşer we senýä ähli düşen özünni bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň ýerleşler.